Dostlar salowmaleýkim ýene bir gezek. Biziň bu günki sapagymyz do mažor gammasy. Do re mi fa sol ýa si do, do si la sol fa mi re do. Do mažor gammasyny öwrenýäs. Bärde indi bir sorag ýüze çykmagy mümkin. Nota bilmeseň bagşy bolup bolanokmy ýa nota bilmeseň gitara çalyp bolanokmy diýip. Gaty gowy sorag. Gitara çalmak üçin, bagşy bolmak üçin hökman nota bilmeli däl. Bagşylaryň hemmesi nota bilip aýdanok. Ýöne bilmeli zadymyz aýdym aýtjak bolsaň sen islendik sazandaň ýanyna barsaň saňa birinji beriljek sorag Nirden aýdýaň, haýsy notadan aýdýaň, haýsy tondan aýdýaň. Ana şony biz hökman bilmeli, ol öz aýdýan aýdymyňy haýsy tondan aýdýanyňy bilmeseň ol gaty gelşiksiz mikä diýen. Men-ä şeýle kabul edýän. Şoň üçinem şujagaz zatlary 100% nota bilmesegem, haçap öz aýdýan aýdymlarymyzy nirden aýdýas, haýsy tondan aýdýas bilsek gowy. Şoň üçinem iň bolmanda do, re, mi, fa, sol, ýa, si şo ýedi notajygy nämedigini bilip goýsak gowy. Do mažor gamma. Ine gitarada alynşy. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Indi çep eli öwrenýäs. Nähili almaly? Ilki ine çep eli görkezýän. Ilki bilen. Do notasy. Bäşinji kiriş, üçünji perde. Do. Do. Re notasy. Dördünji kiriş, açyk, boş. Re. Mi notasy. Üçünji, dördünji kiriş, ikinji perde. Mi. Fa notasy, ýene şu dördünji kiriş, üçünji perde. Fa. Sol notasy, üçünji kiriş, açyk. Sol. Lýa notasy, üçünji kiriş, ikinji perde. Lýa. Si notasy, ikinji kiriş, açyk. Si, ikinji kiriş, açyk. Do notasam, oktawa do notasy, ikinji kiriş, birinji perde. Do. Indi şeýle bolýar. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Birinji oktawany öwrendik, indi ikinji oktawa, indi şuňa gelip galdyk, do, do, indi Do ine ikinji kiriş birinji perde. Do Do Indi re notasy. Oktawa re, üçünji perde ikinji kiriş. Re Mi notasy birinji kiriş açyk. Mi Fa notasy birinji kiriş, birinji perde. Fa Sol notasy Birinji kiriş, üçünji perde. Sol. Lýa notasy. Birinji kiriş, bäşinji perde. Lýa. Si notasy. Birinji kiriş, ýedinji perde. Si. Do notasam birinji kiriş, sekizinji perde. Do. Indi şeýle bolýar. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Onuň oktawa aşagam do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ine indi sag eli öwrenýäs dostlar. Sag eliň bilen saklanylyşa şeýle. Ine. Eliňem ine şeýle bolmaly. Şu taýyň bärik gitara degmeli däl. Eliňi şeýle saklamaly. Eliň aýasynda birje şarik ýa almajyk bar diýip göz öňüne getiräýmeli. Hawa. Ine saklanyşy. Başam barmak elmydam kese. Şeýle taýyn durmaly. Eger bu barmaklar ýokardan oýnamaly bolsa, onda başam barmak bärik düşýär. Biziň bu günkimiz do mažor gamma. Gitaraň barmaklaryň dik çalynyş görnüşi bar. Muňa apoýando diýilýär. Barmak epläp çalmaly görnüşlerine oňa terando diýilýär. Apoýando, terando. Bu gün biz apoýando ulanýarys. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Do notasy. Bäşinji kiriş. Beýle akord aýagyny görkezdim. Do, bäşinji kiriş, ikinji barmak bilen. Do, Re notasy, üçünji barmak bilen. Dördünji kiriş. Re. Re. Mi notasy. Ýene şol dördünji kiriş. Mi. Fa notasy. Ýene dördünji kiriş, üçünji barmak bilen. Fa. Sol notasy. Üçünji kiriş. Sol. La notasy. Ýene üçünji kiriş. La. Si notasy ikinji kiriş. Si. Do notasy ýene ikinji kiriş. Do. Ondan oktawada ýene ýene do notasy ikinji kiriş. Re notasy ýene ikinji kiriş. Onuň birinji kirişde gidýär galan hemmesi. Düşünikli boldumy? Umman şeýle ine.